Semengan vilayetinde 12. akrapta bolan yer titremeden bir neçe hafta soň ejerçekerlerin käbiriniň aýtmagyna görä wada etmeklerine garamazdan entegim hemişelik ýaşar üy alyp bilmendirler we kışyň gelmegi bilen çyllakay kynçylyga duçar bolupdyrlar. Merkezi Hulum uluswarlygyndan bolan bu yer titreme bu uluswarlykdan başgadam Hazreti Sultan Piruz Nähçer we ýokary we aşaky Derre-i we Semengan welaýatynyň merkezine hem ziýanlandyrypdy. Ejerçekerlerin käbiri üýleriniň weýran bolanlygy we üýlerini eklep abadanlamaga gurubynyň ýetmeýärligini aýtýarlar. Olar häzirki resmilerden özleri üçin munasip üy istiyorlar. Hazreti Sultan uluswarlygyndan ejerçekerlerin biri Abdulgappar şöyle görüňdaşlyk etýär. Nazwy misiw dokalan po umur bande wajmal numeda ajmal nama walawda. Bu yer titremede 2 ýaşly oglunyň ölelligi we maşgalasyndan bir näçesiniň yaraly bolanlygyny we hanizeçilli olar hiç hili gaçky batalga berilmeýärligini görüň berýär. Şöyle hem Semenganyň yerli resmileri insanperwer kömekleri almak üçin aladalaryň dowam edýärligini aýtýarlar. Semenganyň walisiniň sözcüsi Pazarrahman Osmani şöyle diyor. مؤسسات همه در روزهای اول دست مردم را گرفتن. اون هوایج اولیه‌ای که برایشان بود Bu wakadan sonra birinci günlerde ejerçekerlere ilkinci gezek kömekler edildi ve kömek etmeklikler devam ediyor. Näme bolsa da ejerçekerler soğuk kışın gelmegi, yurtta işsizliğin köplügi, herhan çaltlykda gaçky batalga dolanar ýaly öy we durnukly ýardam olara möhtaçlyklaryny nakdýarlar. T24 telewizyon habarçysy Abdurrahim Kerimi.